bu Atamar Safarov Lewap gruppasyny açmaklyk bilen bu gruppanyň içinde lewaply ýaşaýjylary jemlemeklik bilen bu näme isleýär? Bu näme üçin beýle edýärler? Biz bir zat diýen wagtymyz millet parasçylar diýýärler, emma özleriniň haýsy milletdendigini aýdyp bilmeýärler. Meselem millet parasçylyk etmeklik üçin illaki bir milleti, ýagny milletin kimligini anyklamaly. Özbekmi, kazakmy, ýewreými, orsmy, ermenimi, buluçmy, siganmy, bunu anyklamaly. Soňra sen bu milletin bu toprakdan terk etmekligini talap edeninde bu millet parasçylyk bolýar. Emma şatır, marruk, o saýry sözler bu bir hemsitmeklik, ya seni bir ımjytmaklyk sözleriň manysyny berýär. Aslında şatır diýilen söz ýawany, ýyrtyjy, ýyndam diýmekligiň manysyny berýär. Emma bular lewap gruppany açýarlar, lewaplary jemleýärler, ondan soň bizleri millet parasçylyk görkezýärler. Wintetde ağamız Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy bolanlygy üçin buny näme edýärler? Aýry-gaýry etýärler.